Özümüze ne üçün ýadawly duýýas? İçimde gatyly ýadawlyk bar. Täze gün başlaýa, öder otarya. Hereket edesim belli, ýöne ýadaw. Hisat edesim bilen ok. Hiç ýyly keypimim ýok. Ýeki jesleýän zadym. Rahatlyk. Wen sörk görýän bolan hemme kişi ýadaw. Hemmeler rahatlyk gözleýär. Hemmemiz mydama ýadaw, hemmemiz dünkä garanmazda has ýadaw oýanýas. Gün ortana ýetmänem oturan ýerimiz erkilip otýarys. Akşam dost oğullarymyz bilen oturjak bolýas bolan hiç ýeli energiýamyz ýok. Bolýady näme üçin beýle ýadawlyk duýýas? Aslında hemmemiz bunun sebäbini bilýär. Ýöne ýerine ýetirmeýän zatlarymyz gatykän. Başta size şu soralar soramak isleýän. Ruhuňa haçan dinç berdin? Bugün yeterlik derecede su içdinmi? Soňky bir hepdäniň içinde näçe tapar 30 minutdan köp ýürüýüş etdiň? Ukudan öň nämeler edýän? Uklamadan öň tehnologi enjamlaryny seretýänmi? Bu soralar ýürüte saýlap aldym. Sebäbi bu soraw üçin jogap bolan formulany aňladýar. Bu ýadawlyga energiýasiz duýulýan bir ýagdaýy soňky wagtlar daşdawrugynda gatykän duýdum. Bu ýagdaýyň bütün dünýäde köp ýaýran zatlygyny bilemokdum. Dünýäde her 5 kişiden biri 6 aýa çelli bolan ýadawlyk duýgusy bilen söwüşýär ekenler. Bu kişileriň hiç ýyly bir hastalygy ýok eken. Lokmançylykda bu ýadawlyk şeýle bir köp welin muňa ýürüt atkem dakypdyrlar. Tired all the time. Ýagny mydama ýadaw. Şeýle hem bolsa bu ýagdaýyň sebäpleri beýni we bedenimize näl täsir edýänligine değişli derman ýa-da belli bir çäre tapanoklar. Alimlaryň aýtmagyna görä ýadawlyk bilen uykusuzlyk ikisi bir-birinden tapawutly zatlar. Meselem, möwsümleýän ýadawlyk. Köp ýöräniňden soň duýýanymyz fiziki ýadawlyk. Bu iki ýadawlyk hemme wagt bardy we geçip gidýär. Ýöne ýadawlygyň akyl we duýgu ýadawlygy bar. Bular bolsa soňky wagtlar gaty köpeýän ýadawlykdyr. Akyl we duýgu taýdan ýadanmyzda beýnimiz bulanmaga başlaýar. İşlerimizi gutarmakda kynçylyk çekýäs. Ýa-da daşdawrugymyzdaky adamlaryň näzin çeketimiz gelenok. Bular bolsa häzirki zaman adamlaryň meseleleri. Şu wagtky döwrümüz bize götürip biljek ýükümizden hem has köp ýükü ýükleýär. Öňkü döwürler bilen deňeşdirip görelikmi? Geçen asyryň başlaryny pikir edin. Ol wagtlar insanlar gün bilen oýnaýardylar. Ekrançylyk bilen meşgulanýardylar. Gitjek ýerlerine ýörep gidýärdiler. Ýagny fiziki taýdan köp işleýärdiler. Akyl taýdan beýle ýadaw däldiler. Dünýäniň beýleki tarapyna bolýan zatlar hakynda pikirleri ýokdy. Sebäbi durmuş hasaň satdy. Şu wagt bolsa beýlemi? Gün ýerine bu dünlik bilen oýnaýar. Fizik taýdan az energiýa harjaýar. Ýöne aklymyz hiç duranok. Mydama telefonlar, kompýuter, müňlerçe SMS-ler alýas. Günlük durmuşymyzda saýlawlarymyz diýsen köp we beýnimiz bu ýagdaýa gaty erbet ýagdaýa. Biz bolsa bu ýagdaýda ýerden oýunanymyzda hamana hiç uklamadygymyz ýalyýas. Iň aňsady işler baňa düşmek, ýerdenlik edinmek, eşiklerimiz saýlap onu geymek ýaly zatlar dagydyrmışmak ýaly kyn gelip başlady. Beynimizdeki bu duman şeýle bir köpelýär bolan öňümizde görmän başlaýas. Anha bu ýerde bolsa bu çemçe teoriýasy bize peýda eder. Çemçe teoriýasy biziň gündelik energiýamyzy näle harjaýanlygymyza düşünmegimiz üçin gaty bir teoriýa. Her gün elimizde belli bir sanly çemçe bar diýeli. Her edýän zadymyz üçin bu çemçe energiýalerini akyllyca ulanmak gerek. Meselem, agar iş etmeli bolsak 3 çemçe. Sosial mediada geçirilen 2 saat üçün 2 çemçe diýeli. Sowda etmek üçin 4 çemçe harjap bilersiz. Bu görnüşdäki pikir etmek, gün içinde käbir zatlardan soň näme üçin ýadaw duýýanlygymyza düşünmek we energiýamyzy has tygyşetli ulanmagymyza kömek eder. Bunu barlap görmek üçin eger bugün elimde 12 çemçe bolsa-da, olary näle ulanardym?
Häzirki wagtdaky ýa-dowlugymyň esasy bölegi soňa gelmeýän karar bermek wagtyny esaslanýar. Telefonumyza gelýän SMS'ler, sosial mediada görýän postlarymyz bularyň hemmesi bizden bir bölek energi goparýar. Karar bermek ýa-dowlugy diýilýän bu zat bu ýagdaýy has hem agyrlaşdyrýandyr. Näme iýjegimizden başlap, näme geýjegimize, kime jogap berip kime jogap bermejegimize çelli gün içinde müňlerçe kiçi zada karar bermek mejburuna galýar. Her bir kiçijik karar biz islesek de, islemesek de bizden az hem bolsa energi goparýar we günüň soňunda dogry we aňsat kararlary bermekde kynçylyk çekýäs. Bu sebäpden hem bütün dünýädäki tanalýan kişiler her gün şol bir eşigi geýmegi saýlap alýarlar. Beýnimizde bir kompýuter meňzedip biler. Kompýuterde bir wagtyň özüni köp program açsak, işleme hayalap başlaýar. Edil beýnimizden şolar ýaly. Bir wagtyň özüne köp karar bersek, ol hem ýadap başlar. İsteseňiz muny barlap biler. Videonyň soňuna 30 sekundlyk bir video goýjak. Şol videoda bir nokada seredip oturuň, başga zat pikir etmäň ýöne bolýar. Videonyň bu ýerine çeli gelen bolsaň diýmek bu video seni göwnüne turandyr diýip umyd edýän. Bu sebäpden senden like, dostlaryň bilen paýlaşmagy we kanalyma agda bolmagy isledjek. Bu men üçin gaty wajyp. Anonda videomy dowam edelim. Köpüňiz bilýäňiz beýnimizde adenosin adly bir himik madda bar. Bu hem biziň ýa-dowluk derejemizi ölçüýär. Gün içinde edýän hereketlerimize bagly bolup biziň ýa-dowlugymyz toplaýar we bize bolle daýda diňjiňi alaýda diýer. Bu biz näme edýäs? Gidýäs, kofe içýäs. Kofe näme edýär? Adenosinin öňüne böwet bolýar. Ýagny ýa-dowluk signalyny dymdyrýandyr. Kofeýanyň täsiri gidenden soňra bolsa bütün birigin adenosin bir wagtda bizim üstümizde çökýär. Anha bu ýerde bolsa ol meşgur öýländen soňky ýa-dowluk başlaýar. Ýene-de stres diýilen bir zatda bul stres ýaşan wagtymyz bedenimizde kortizol adly bir gormon bölünip çykýar. Bu kortizol diýilen zat näme edýär? Ýüregimiziň urgusyny şaltlandyrýar. Bedenimiziň gyzgynlygyny ýokarlandyrýar. Aslında bu ýagdaý adaty zat ýöne häzirki wagtda biz gaty kän stres ýaşaýas we täsin bir ýagdaý ortağa çykýar. Hem ýa-dow, hem ýatyp bilemok. Muňa bolsa uýa wagtyň ýa-dow sindromu diýilýär. Beýnimiz dinç almak isle ýön edip bilenok. Bu ýagdaýy 100 ýyllar içinde her hilek medeniýetler bir-biriniň tapawutly çözgütleri gözlemäge başladylar we çözgütleri hem tapdylar. Meselen, İspanya'da siýasat diýilen bir zatda öýlenden soň 2-3 saat uklap dinç alýarlar. Ýa-da Ýaponiýaga gidenmizde ol ýerde inemuri diýilen zatda. Ýaponiýada iş ýerinde işläp oturýarlar, gyska wagtlaryny uklap bilýärler. Indi bolsa gündelik energiýa derejemizi gözden geçirelim. Ýerden oýananmyzda energiýamiz gowy. Öýlen saat 2-3-den soň bolsa pese düşüp başlaýar. Akşam 6-7 töweregem ýene-de ýokary galyp başlaýar. Bu ýagdaýlar aslynda gaty adaty zat sebäpden giýje işlemegi halýan bolmagy mümkin. Belki senin gündelik energiýa ulanmagyň beýlekilerden tapawutly bolmagy mümkin. Esasy zat özümizi tanamak we durmuşymyzy hem şoňa görä şekillendirmek gerek. Esasy işlerimizi energiýamyzyň gowy wagtyna goýsak, has gowy netije alyp bileriz. Bolýady çözgüdi näme? Ýa-dowlukdan nädip halas bolup bileriz. Bu soragyň jogaby men diýsem gynandyrdy, sebäbi bu soragyň jogaby bilmeýän zatlarymyz däldi. Başdaky beren 5 soragym ýadyňyza düşdümi? Şol soraglaryň indi baş harflaryna ünslerim. Ruhy ýa-dowluk. Ruhuňa haçan dinç berdim? Köplenç ukymy alarys, emma ýene-de ýa-dow bolar. Sebäbi ýadan bedenimiz däldir, ruhumyzyň ýukagyrdyr. Ýylaryp geçýän günlerimiz, gowum ýagdaýyň diýilenine gowmen diýip dyman pursatlarymyz. Hemmelere yetişecek bolup özümize yetmän galan pursatlarymyz. Ruhumyz näme isler bilýäňizmi? Düşünşmek isler, hayallamak isler, mejburda dälligini bilmek isler. Ruhumyzyň dinç almagy gerek. Sessizlik, käwag durup hiç zat etmezlik, ýa-dowluk bir ejillik bolman. Ruhum meni duy diýmegi bolup biler. Ve unutmalym, ruhumyz dinç alman, durmuş yeňillemez. Arassa sow. Bugün yeterlik derejede suw içdiňmi? Ýa-da suwsuzlygyňy duýmanjyk geçiräýdiňmi günüňi?
Az hem bolsa suwsuzlyk ýaşaýan bolsak, bu kelle agyrsyna, ünsüzlüge, ysmazlyga getirer. İçen arasa sowumyz beynimizdäki öjükleriň işlemi üçin gaty wajypdyr. Ýöne şunu unutmaýyn, çay, kofe, beýlek içkiler arasa suwun ýerini tutmaz. Bir gün içinde 2 litr kol içdim, bugün 2 litr suw içdim diýip oturmaly däl. Hereket. Soňky bir hepdäniň içinde näçe sapar 30 minutdan köp ýürüş etdim. Mesela Mariýanyň içinde gaty köp gawat delýän şu ýagdaýa. Mysal üçin barjak ýerine 1 kilometr diýelim. Ve şoňa taksi bile gitdi. Yani ýörede jotaýyny maksimum 10 minut joň aldy. Bu hereket etmeklik ýa-da iň paradoksik taýdan goşudymy? Ýagny bilelikde hereket edibem ýa-da aýryp bolarmy diýen soraw gelýär. Aýryp bolýar. Günde 20-30 minut ýürüş ýeterli bolup bilýär. Agşamky edýän zatlarymyz. Ukudanyň nämeler edýän? Ukudanyň ekranyň ışıgy giýje sagatlarda kafein ýaly zatlar uyku hilimini peseller. Akşamki edýän zatlarymyz bedenimizden dinç almak moduna geçirýär. Teknologiýa ulanşym. Uklamadan öň teknologiýa enjamlaryny seredýärmi? 7-8 sagatdan az uklamazlyga synanşym. Her gün şol bir wagtda ýatyp turmaga synanşym. Uklamadan öň köp teknologiýa enjamlary ulansak hem aklymyz oýa tutjak bolar. Bu da uyku hilini peselder we dinç almak duýgusyny peselder. Bu enjamlaryň ekranlary melatoninin bölünip çykmagyny peselder. Sorallaryň başyndaky harplar ünseriň diýipdim. Bu ünseren bolsaňyz hemmämize gerek bolan zat rahat, ýagny rahatlyk. Bu 5 saat biregini tamamlaýar we bilelikde işleýär. Rahat formulasynyň her bir harpy beýlekisi bilen gatnaşýar. Meselem, tertipli hereket edýän bir ýeriň uykusyny artýar. Yatmadan öňkü pursatlaryna üns bersek, uykymyz gowalar. Bu aýlanyp çykdyrar we ýadylyk duýgumyz peselder. Bu videodan şu sözler bilen aýrylalyň. Ýadylyk diýilýän zat adaty zatlygyny bilmeňizi isleýän. Ýadylyk diýilýän zat ejizligem däl, ýaltalygam däl. Bu bedenimiziň we ruhumyzyň bize berýän signaly. Ony dinlemek başaralyň. Kiçijik ütgeşmeler uly netije berýär. Men aman hümmi. Indiki videolarymda görüşýänçek hoş, sag bolun.